Türkmenistanda raýatlaryň ýurduň daşyna çykmakda duçar bolýan kynçylyklary, olaryň uçara goýberilmezligi bilen bagly wakalaryň gaýtalanmagy dowam edýär. 10-njy dekabrda Azatlyk radiosu bilen habarlaşan we häzir Türkiýede ýaşaýan türkmenistanly Zenan öz ýegeniniň soňky 2,5 aýyň dowamında 5 gezek Aşgabatdan Türkiýe barýan uçara goýberilmändigini aýtdy. Meniň ýegenimiň 5 gezek uçar bileti köýdi. Ony iň soňky gezek dün Aşgabatyň halkara aeroportundaky migrasiýa işgärleri Istanbula gaýtjak uçara mündürmediler. Oňa her gezeginde öz vilayatyňdaky migrasiýa gullugyna bar diýerler. Ol migrasiýa gullugyna baranda oňa sen 30 ýaşyňda aýal gyzlary ýurtdan çykmak bolanok, ýurtdan gidip nämetjek, şu ýerde işle diýerler. Ýöne resmi düşündürüş ýa-da hat bermeýärler diýip anonim ýagdaýda habarlaşan Türkmen raýaty aýtdy. Azatlyk radiosunda Türkmenistandan goýberilmeýän Türkmen raýatynyň we häzirki wagt Türkiýede ýaşaýan türkmenistanly Zenanyň şahsiýetleri barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Türkiýede ýaşaýan Zenanyň aýtmagyna görä, onuň ýegeni Türkiýe gaýtmak üçin häzire çenli 30 000 manada goly möçürde pul serişdesini prosentina qarz alypdyr. Ýegenim Aşgabatdan halkara aeroportunda garaşýar we aglaýar. Nämetjegini bilenok. Alan qarzynyň üstüne her gün prosenti münýär. Meni ýurtdan goýbermeseler qarzymy nädip tölärin diýip her gün aglap jaň edýär. Türkmenistanda iş tapjak bolup ýegenim mardan Aşgabatda geldi. Ýöne bu ýerde de iş tapyp bilmedi we propiska bolmasa ýaşamak bolanok diýip ýaşaýan jaýyndan çykardylar. Soňra da otla mündürüp mara uğratdylar. Ýegenim soňky çykalygy diýip Türkiýe gaýtjak bolýar diýip Türkmenistanly Zenan belledi. Galberse dol ýegeniniň Aşgabatdan halkara aeroportunda seni uçara mündürüp bererin diýen wada bilen uçara goýberilmedik ýolagçylardan pul alýan araçylara 8 000 manat möçürinde pul berendigine, ýöne olaryň hem öz wadasynda tapylmaýandygyny aýtdy. Azatlyk radiosu bu ýagdaý bilen baglykda Aşgabatdan halkara aeroportunyň we Mara vilayatynyň migrasiýa resmiýetlerinden resmi düşündürüşi alyp bilmedi. Şeýle-de Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurduň daşyna çykmak üçin edil häzir talap edilýän dokumentleriň anyk sanawyny almak boýunça synanşygy hem häzirlikçe başa barmady. 11-nji dekabrda Aşgabatdan Istanbula uçan uçurda Türkiýe gelen Türkmenistanly raýatlaryň biri 12-nji dekabrda Azatlyk radiosu bilen habarlaşdy. Türkmen raýaty Istanbula uçjak ýolagçylaryň aglawasynyň uçara goýberilmändigini we uçaryň ýarsynyň gowragynyň boş gelendigini aýtdy. Türkmenistanyň kanunlarynda raýatlaryň daşary ýurtlara gitmek hukugyny kepil etýär. Migrasiýa gullugynyň resmi web-saýtyna çap edilen maglumata görä, raýatlaryň pasporty olaryň şahsiýetini tasdikleýän we olary Türkmenistandan girip çykmak hukuk berýän dokument bolup durýar. Muňa garamazdan Türkmenistanyň raýatlary ýurtdan çykmakda ilkinji nowatda da Türkiýe gitmekde ýygyderli kynçylyklary duçar bolýarlar. Soňky 2 ýylyň dowamında Türkiýe we Birleşen Arap Emirliklerine barýan ýolagçylaryň uçurdan düşürilmegi bilen bagly onlarça waka ýüze çykdy. Şu ýylyň iýun aýynda bolsa Azatlyk radiosu Aşgabatdan aeroportunda 3 gezek Türkiýe gitmäge synanşan, emma olaryň hiç birinde de uçara goýberilmedik daşywly bir adamyň öz janyna kassedendigini habar berdi. Türkmenistanda agyr ykdysady kynçylyklar we işsizlik sebäpli eklenç gözleginde gitdigiçe has köp adam daşary ýurtlara gitmäge synanşýar. Emma Türkmen hökümeti ýurtdaky ykdysady problemalary, şol sanda işsizligi açyk boyun almaýar.